Turup mu? Hani test yanar. Ama Bitti ha. Baydar'da çalışıp. Şey. Fırındı siyaz. Ya benimle tengecik. Kim maslı arıyor? Yani etmenliğine basın şey bas yap. Ne hemen program tuğratı bolla oyunu kurdu. Baslarlar basıyor. Bana ne diyorsun? Bu sözden Sonya çimpiyon değil ya da yok elin lan gerek ya bilem şeyden o şey iyi de şey pur akran değil ha vallahi gerek var değil vallahi Sonya sen söylüyorsun Davay başlayalım. telefon töre oynayalım Hadi futbol ki oynap basına son gelip ya adam. onun asmitten ne eskimin sağ oturup men kepkeli bir açkını bıra Obrazdan çalışıp diyorsun. mutlaka zınar böyle da karar buna şey de oturup Benim kimin oynamaydı. Mene hekim var oyun. Buna matasarla orada yerini çalışıp. Bu ne var? Senere bir sordun mu? Yine Allah'ım. Davay internet ölçülmesek bolun. Hekim elinden alay tabii. Davay. Tamam. Gittik mi? Gidip var ya da. Bismillah. Hey amigo, Hey, what's up? dilaga desperados Juliana Bojantos Cacascos. bu sıkıntırdın mı bırak Ne mesela? ya sen Yok Meksika. ya Meksika? Meksika mı? Meksika gün bilyana. Mexicano. Sen biliyorsun Meksikancı. Yok la yok, bilen yerlerde. Frengano, rahat. Çıkan yerler oylar. Bana sen onu çok öğrendin diyor ya o. Mun gaytalar bu da masayın mı ne? Yo sen Sulaymasın o. Sen mete mas ya sana. Davay. Arasında hey amigo anam boşka. Hey amigo. Davay. Hey amigo. Masa. Salam hormatly dinleyijiler. Gepi getere gepleşimizin ikinci sahanı ve bugün bizim mihmanlarımız Hekka, Hekim Hem de Ata Charlie. Charlie bra. Charlie. Erkim bular tanıyanlarla. Tanımayanım yoktur. Ay tanımayana koyup durlar. Yoktur. ya tanımayanlara da praktik tanıtman o böyle diyorlar. Şu kim fen varsa bana komentara yazmışlar tanımak. Ulansa bana. Hadi şimdi böyle bu. Davay. Ya gaytin biz bulamışsın tanışsak. Aslında bizi tanıyanoklar. Ya kanlaş gitmiş. Ne var? Ne gibi? Ne gül. Dik senden ama dur. Basın gülsük innen falan o kıyınızda. Kimler? Tiroz notur. Lan Durmuşlar. yürü ulan. Aşağı kadar kılmazsa falan şey. Aslında sevme başkalardan ya. Şeyim bir durmuşsun. Apsız şeyde bak gidiyor. Birinci sahnımızda Akmına da gelip mihman oldu sağ olsun ve gepleşimizin şeyle bir kiçiracık bölüğü var. Gelen mihman inniki gelecek mihmana bir soru koyup gitmeli. Gepleşin sonunda mihmana neyme soru veren neyme diyesin gene. Yok sonundan aytman lan mı? Sonundan aytmalı ya. Sonundan. Sizin fikirlerini verin son şey. Benim fikrim o neyme soru koyup gidenir. İnnik gepleşi gelecek kim ki? Dinledin. Al şeyle soru koyup gitti. Hemen var son sonra prost aydan oktan. Edil son ehyen ölen, edil son ödis ölen konkret nadin vadim. Akmurat neme de o aktörde. Şu için Tiyatro oranı. olurlar. Bu yadaylarımız. Şey dedi mi? Kendin sorum teret davay. Şey değil mi adam? Boğum ya. Kovum yadaylarımız. Ne mi soru koyacak hanım? Ay benimle soru olmaz deydi. Onun ay bir da ayıttı. Ben ayıttım olmaya da dedim. Onun şeyle deydi. Olur. Kovum yadaylarımız. Evet. Evet. Eşkur akratsan. Allah dönelim. Zaten falan hat koy. Evet canım. Oyun bal. Zaten hat koy. Kameranın yukarısında çink bir noleden şu an. Neme Akmurat zangat günü yok. Bana tasarla. Zaten koydum midnight. Davay akratsan. Over yaptın. Sizden tanışın fikirleniyorum. Gepleşin sonunda ahırında. Şu makbersek bunu. Tapa hoca dava. Gepleşin sonunda Ya ne insanıydı. Ya böyle mi dava? Eme sonra ver ya. Ama kesin ki ağlayacağız.
Aprandan şey koydu gatnasty. Men mesela Bara teres ne gelip forumum var, jensk forum. hen onu женский için musko için. Mujiklar için. İnniki gepleşimi женский zaten. Женский gep nemäňe soraň berýär? Mujik gelse de mujika şo soraň bolýar. Şo forum. Brat Gelecekde neşwat garaşan muştaklarymız var, seredýän ýerleşlerimiz var. Şolar üçin näme täzeliňiz var? Bir ýakynda näme garaşyp bilýärler, näme görmeli netibeden şuwat gördük. Men artistmen. şowda bunu şow bolýar. Gatul şow Aynen orada hakykatdan şu ýaşlaryň gelecekke bir razwiwat etmek üçin bu şow hakykatdan İkinciden tayan. Bugün gider beletde nesip YouTube'da beletde gider. Ol İnne çıkan ikincisi. birincisi gör. İkinci 3 günden çıkar nesip bir İnşallah. O gepleşik bar ha. Tawa. Çağalan gelecek üçün. Neme? Çağalan gelecek o. Show çağalan gelecek üçün. Şolun aladası bilen çıkarılıyor. Ay vilayetlerimizden hem gatnaşyp bilen mesele yok. Eýem ýazyllar vilayetlerden casting geçirip berse. İnne şo inne bizim görýän tamaşaçylymyzda bar indi. Olaň dilinden diýýänler size näde gatnaşyp bolýar? Bir nomera jaňat bermeýär, bir belli bir sahypa bam ýazmalymy? Gatnaşyp ýazýarlar da ata. Ikimiz de ýazyp oturýarlar. Da ýazýarlar, onu bizim Nomer goýýas. batyra birikdirýär. Restoran. Kurzokdaky, kurtlaşyklar. Şoň restoran nomer. Onun orada ol var onu kim näme çağa näme bilen gelse Tawa. o şo taýarlym görýär. Casting Ha, geçirip. düşündüm. Öňünden Yok, restoran belli bir nämäni görýär, efire bolýan bar. Onu repetitsiýa edip da oynýarlar. Ýok bar ya. Näme diýersin? Breakdance. Ýazýar. Breakdance. Düzü düşür ya. Arız. Sen näme diýersin? O men Boş gaýjan. boş gaýdan. Aýdym aýjan. Belli onu plan goşkyňla aýtsan gowrak bolar sen karaktyňla. Biraz tema atyp goýberä bolly. Individual oturup onları repetitsiýa atýar. Näme şo şowda belli bir şertler datdyr. Ba, 3 tane şert. Ba şert ba. Birinci öz başardy görüp. Tawa, birinci başaranyny görüp. Kim näme getirse spesini görkezýär. Näme? Taň şolurdan eger geçse, şolurdan näme? Şol diňe artistçilik ugrundan. Artist. Brat, näme ýadyma çör? Men birinci kursa bolup görüşüm. Etiyut var. Da. Значит, korktuğun edýän işiňiz, şo şowuňyz inşallah şo gatnaşan çağlara da geljekde institutda girmege de bir azda kene ýardam berýärdi. Ben institutda taýin o çağlara ýa. Oy, şo bolýady öldürüp tanatýarlar öňünden. Institutda taýin ýa-mı? Aýan näme hepsi öz aslında rolik ýene çyt ýere turda. Şoňa da bara televizor berip goýberýär. Sonra meselem ýanky aýdym, içine aýdmaýdy ýanyma o Zangiýew dedi ýanyma adam edýän o. Sırkaşlar. Walla şo gowly çağlar üçin ýazýarlar vilayetlerden onun mundan Gelýär insanlar. Aslında kimin ijayasy şo? Özümüzün Wara oturup bulut geldi. Şahartyn ütkese. Bulut geldi. Wara Zangiýewden bulun pastaýan sonýar. Ekin Zangiýew. Ýara ýok. Onun bir süreliğe giysi sana falan. Bilyana giysi o. Siyonka yok giysi. Ekin power. Ya da kelle bir dak kelle bir görüşürlü diye. Onu kap giysi de görüşür yana da canı diye de ne. Ata kelle bir dak kelle. Ay sroşna gurun bastı diye yana. Bir dak edeli sağlarını yine deli zadani verir. Öňüm dik koyduk onu. Öňüm dik diýen atly. Şu siyonka sonra sonra ikunna sonra da ne yapmasa ya. Ay men bilýän asy gone. Bami tartur. Yani näme täzelik bar diýdiň da. Näme täzelik bar diýdiň bizde bar ha. Mysal üçin aýyň plançasyny bir täzelikde günne täzelik. Günne şunu video koydum ertele moyan birine moyan. Täzelik bol. Şunu hakykatda. Dawayla täzelik golada gepleşigem ýa-da. O käbir adam mysal üçin. Bu wagt bar ha. Mysal üçin käbir adamy täzelik etmek kynrak. Näme üçin? Mysal üçin bagşylar bolsun. Bagşylara diýen näme üçin çal-çaldan klip çykaranlar badan. Ýatman klip çykaranlar wa aýda 15 şundan bir klip berip duranlar wa atygy utoýum köp şolaň, o tanalýarym, o isleýärem. Mysal üçin wagty ýok bagşylarymyz wana. Hacı Wahim Rawa, o wagty ýok olan klip çykarmany. Ýa-da tulum olar hakyky 100 ýyllyk
halipa bolup galjak. Hakiki Jumat halipa, sahy jep barın ady tutulýar halipaň. Mysal üçin Nuri Hanmamet diýe bilýär. Ady tutulýar. Şolum ady tutulyp galjak bagşylarymyz bar bizim. Olar wagty ýok, onu düşünýäs biz. Ýöne täze ösüp gelýänler bar. Şolar klip çykarman birden tanaljak bolýarlar. Ya bolmasa ýalňyş ýörýärler. Bir men näme şu tanalamak? Näde sen tanaljak? Mysal üçin işlemeli. İşlemeli, özüňde öz reklamaň özüň etmeli. İşlemeli, görkezmeli. Sera bir premier artist däl bolsaň, premier täze başlayan aýdymçy bolan bolsaň. Nämeden başladym? Aýdymçy bolan bolsam, birinji bilen ataýy tutardym. Men aýdymçy bolan bolsam, dost gowum owy, maňa kömek et. Men aýdymçy, aýdymdan men nol, men aýdymmy. Ýöne aýdymçyň kemçiligini bilip bilýän, tondan çyksyn, çala bir zat ýetkäýsin bilýän. Ýöne aýdymam aýdyp bilemek hiç ile nol men. Inni ataýy tutardym, ata ssenariýa kömekleşýär. Ow, papet. Şu ssenariýa Papes. Mysal üçin Meniň Dubayda takam meni kuwatdy. Meni aýtdym şonu. Aýtdy, şu aýdym aýtdy kuwat dölmez. Yo men bilýän kuwat dölmedin aýdan. Bamne otyr kap kelleýli daway bam şu zastyrdyr net. Ezemen de bakakym. Bol şey edip şudy. Bas значит after ijesi bolýaňyz. Nimede şu ýaş yetkinjek özümüz ýaljak aýdymçylar bolýar. Bize mysal üçin bir aýadan bir zady ýok aýtyryp gelen oglanlar däl. Fementik medeniýete sunuty ýaňy ýerdik. Owa beýdisem, kim aý bize näme otyr, o däl biz halipalyk maslahat däl. Ýöne men öz ýaş oglan hökümine maslahat berýär. Aktyor hökümine maslahatym şul. O bizim ýok aýtyryp gelemiz o. Mysal üçin dağdan ullukan edenişimiz ýok. O maslahat däl, o bagslan. Men özüm şul ýaş oglan aktyor hökümine maslahat beresim gelýär. Şol oglanlara ýaş yetkinjekler, ýaş ýetiş gelen artist aýdymçylara men aýdymçy bolan bolsam ataýy tutardym. Ya artistlere tutardym hökman. Näme diýip Senariýaly klip etmeli. Senariýaly klip etseň halkyň ýüregine galýar. Halkyň ýüregine galsaň sen baky ýaşaýan ömürlük Şahruhan Jumat ýüregimize baky ýaşaýar. Bizden soňkular çalaja tapawutlanmak mümkin. Men çağalym, ataň çağalar, siň çağalar tanamazlygy mümkin. Näme üçin? Inniki kinolary urşul wagtly kino. Öň biz kiçikek ankaryp oturas, inni TikTok çykdyratdy, inniki çağalar tanamaz, köp Şahruhan men pikrimçe. Ay belli de bar bir tarafına. Biz görýäs. Ýok, Jimden men mysal üçin şu Jim Mitgun Şahryport. Şon men gaty nemede, o kinolarda gaty köne, gaty görülemek, Şahruhany. Görýän on kino ilmidama garyp bol oýnaýan Mitgun. Ilmidama kösen şul jigli dogonly ejesi kösen görül. Yaman ýüregdäki kinolar wa onu da Şahruhan aýratyň etdi. Şoň üçin klip çykarýarmy? Senariýal etmeli birinji tanalasyň gelse. Senariýaly. Ana dogry şol. Ondan soň tanalyň belli bir derejäge näme aýdymaýsan. Adam meselem senariýal bolmasa da bazara girende bir ýetgeşmelen. Öz gadyň bolmaly. Powerfullar köp şey olmagy memekini bilýär, ýygyň dowam etdi diýe şol. Ýöne onda da şo däller. Ýa bol bir fiş etmeli. Näde? Öz başına bir skill tapdy. Ýaşdan feýürün adam şoçam malade. Hakykatly. Häzir kozatda gürleşseň mysal üçin aýdymçylar aýol aýdymçy däl. Aýdymçy bolman aýdymçylardan gowy tanally şol oglan. To günne to üçin çağırýarlar. Garçy näme etmeli? Любой sferada özüňi PR etmeli, däl? Dogry reklama, podaça berýär. Sunwat. O hemme görünüşinde. Umuman näme etmeli? Bizim diýjek bolýarlar, düýün aýdaýynmy? Görüp bolmaly hiç kim. Görüp bolmaly. Görüp bolýar, görüýün bagy görmez ýa. Görse de miýo vermez. Sen mara hiç mi ýagşylyk etme. Hiç kime ýagşylyk etme. Ýöne özüň gowy adam bolay. Erwetlik etme hiç kime bolýar. İşiňe murup gidýär adam. Ýöne şo täze bardy da. Şol oglan aýja oňa girýär, muňa girýär tugulma malades. Agam siz gowy ýa diýip bizim birinji salamlaşyp gördük. Mawyn doglagyny. Beýle şo barada gurrun etdi da men aýda. Endi şoňa bagşylar şey diýenler. Ay bagsam däl näme?
Aýbyl näme? Zato girtdan soň. Girdi. Ya mene Çözdü. bir kıtan aydınla öňümden çykýar diňle elbetde. Çözdü. Hadi, näme şerbetler, stil jaz, tap. Onu dinlek göretin ele. Emem özü gowulan soň. Näle, öz başy. Stili var. Onu serettir yani, garaşyan sonu ne? Täze zat döretmeli. Şogur zatda gitmeliler. Mehmet Nazarov. Olur vardı. Olur vardı. Bilenim gerek mi kadar dowamlılık var. Olur vardı. Gurrun yok. Ýam. Boldun mu mesela için bir trend boldun mu? Bolu stop bermeli diýilen ýer. Dowam etmesen gaty çadyatdan Gowy çykyp. söz var. Gowy söz var. Ulu işten soňa, ulu işe jaňa mesaňa dip halka. Ulu medil wetçi kinomuz var da muraqqala kino. Şonýal öňe zangda o kinolar ya. Hemmemiz tanat o kinolar. Hudaýa şükür. Şondan soňra murat yatman işýärde. Ulu iş berdi ya halka, şonu tutdumy diýe. Şondan soňra ýene de diýe bir zat etdi ya. Ulu zat etdi ýerinden. Ya doğru murik. Ol yatmaly ya hiç. Doğru, gowedy. Hiç ulu zatdan soň men ulu zat etdim diýip yatmaly. Dal neşim öňe gitken ýa-da. Ne sizem şoňalak da. Dal ne diňe bir min turum bir ady näme şo etdi. Nem ulu proýekt. Ulu proýekt Tak şeýle teredik görünümde durmuş reason nemelerine de var, vizalarına var. Hakikaten halk köpüne gerek vizalar da. Atı gerek şol. Atı gerekdi. Häzirki zamanda Özünü görüyor. Köp adam mataly üçün şondan tapa galýa mataly üçün gaty gerek. Gaty gowdaş ol kitapdan hem del wagtdan hem Näme del. ýadymyz burun. Şo ýanky durmuş näme düşürdi wa reason. Gepin adını şu gepleşinden adam gepi getirer. Gepi getirmek için şu gepleri açyat netip edenden şu içinde gelir şu var. Diňe gep getirme. Näme ýadymyz? Ne oğlanlar düşürdük da ýanky wa näme reason. Hani bir küçük günden geçer ikimiz anladık. Ağam oğlum bravo näme oğlum da normal seni. Taňary arkasyna. Mollay diýen. Şu waç bir saat molllar näme oýdum bir 60 000 diýdimi 70 000? Bir saat. Ya etdim aýdyan. Ağam taňary giýirýär o. Ýa 100 000 o. Maşallah ýok. Ýa var ahwadyňyz brat. O wara. Biz real şu matga häzirki zamanda 2026-njy ýylda bolup duran zady görkezýär. Plansynja asardan däl. O da yaman govoyna da yala yok on pul kenne şimdi şuram da diyen muhamor diyen obraz böyle da Sefo. Hatta düzelttir diýerler. Ara bilýärler de men nälikdim. yo конечно men tanıyan sport kaydlarında duşa kampanya tanıyan du vermerde ha. Mented karakterler. Öňe şu yer ve adamlar ömrü şey yok. Ana ýansa da bir diýer. Ağırda ama hafta durmuştu diye. On yani ki yanza dedi. Men o adam. Odur. Atın gowru olayny ya da olyn. Ata düzeltdir menem düzeljek. Fatip diýerler. İki kadar mı ismi? Armet mi? Berhat bilen. Ben bilmem. Alo Recep Şo. Ayır da telefon. Evet telefon hayır diye. O komşu geldi. Erkekse men yüzü gözden ya kasında oturuyor. Komşu geldi. Valla ne maşin sürdü? Das geldi ne ayt. Emem maram. Bir näle sungat medeniyet sistemada näle sene bir zat döretmen gurloýarlar. Tamam. Bir zat döretmen näme mysal üçin gaty bir hil özüm utanýan şolaňdasyndan erkek galaýdy. Men ýaňam aýtdym, biziň hem eden zadymyz ýok entek. Etçek bolýar. Halipalar wa entek. Ну, sen şu wagtda ýa-da tworçy, skromnysdan prost näme? Ýa-da aslında näme diýsen brat? Eden zadymyz ýok diýär. Ama şeýle fereden bara. Halipalar, rolikler bara, halipalangan ol ýsa. Ýok, ol понятно diýär. Inşallah bizim derejem diýet. Iki zat ba. Şu bir zat etmen. Honun mers olup görür oglanlar. Yaman men görýän. Bir ýerde. Seret men mara şey diýän, şeýle ben terbiýeleýän adamyny özümi, çağalamy, şeýle terbiýeleýän. Bir adam erwetmi? Şoňanna barda gowulýan. Gowulýan ol adam öz erwetdigini görýärdi, düzelýär. Sen erwetlige daýsan sen ağamjan salam aleykum. Oğmi senin kiçem var ağamjan diýip. Mesela şu açılış söylýär. Ben ora açılış. Atykimiz dur her kim gelýär, eýle beýle aňyrdan seredip duranlar wadaray erwetdik bilen özüm hissat etmedik. Hissat şu durmuşdy. Bir adama gowulgam etmedik. Ne widiýasy bar?
blogger daray ne videosu var ne adı var ilin şeydi görbilen ok düşünýärmi ol oňa ýanyna bardyk ka ikimiz hem ýör ataşyn düzlerle dikle bar ýaz salamu aleykum gowum zat ýa açylan okylky onuň bular gowy kena bular näme demekine bilýärdi salamışy gowum ondan soň özüne şey diýär biz gaýdamyzsaň ol oglan näme diýän bilýän men erbe adam ekenim diýär. Mesela. Men hissa döredimi? Döretmek başka zat. Çynmaýdyn. Wagtyň medeniýet sunuty düşünýär-de doğrudan. Ikinci rol döredýär atı teatrda. Şu öz çağasy şu. Ol döredýär şonu çağasy şu şey. Şu seredýär. Repetisiýa geçip. Pesan berýär eliňe rejissor. Çağam şoň içindäki rol sen çağam. Prosta. Döredýär. Terapiýa hile korkýarýan-da. Döredýär. Indi şu mat Espiter wa. Men kiçilikden gowurýan şonu. Kiçilikden aýdymlar. Espiter. Özüm bilýär. Men maşinam dolu kiçilik aýdymlam. Kiçike aýdanlaryň içinde ba maşin gele. Bilýär story goýan. Bratişka diýär. Men özüm bilem ok bilaýdym sen bilýän ekeniň diýär. Dinleýän ekeniň diýär. Espiter. Men şol oglany erkekke baş egýän çözýär. Rapper şol oglany. Bira Eminem ma? Biram şol oglany ma? Söýlepden habaryň adym şol hatda. Çözýär. Serek onuň map ba. Nerede? Ayda ödün. Kim rapperlarymyz däldi. Çözýär biziň rapperlarymyz. Şol oglanlar bir jada diýesim bilýär. Şol oglanlar Espiter'da 30 ýyl stajy bar. Rapda 30 ýyl mirdörtler o. Kiçilikden 69 bilir. Tanýar-da bizani Turovsky. 30 ýyl stajy bar. Şol oglanlar bagysy bolýar mara. Hiç bilen guruluşman geçdi bolýar o Eminem edýär. Araplar bilen guruluşman geçýär. Şeýse de bolýar şol oglanlar türkmen şol wa şol. O jigimjan, aslında biz o guruluşmak üçin ýazylmaly olar bilen gapysyna baryplar. Ýa-da suwly gaty patriot magazet. Ol oglanyň gapysyna ýazylmaly biz mät bilen suwly dälerde bilen ýazylmaly. Olaň 30 ýyl stajy bar biziň ikimiziň bar men özüme näç ýyl staj berýän sanam. Ikimiziňki 1 ýyl bäri gowy işläp dur. Men mara 7-nji 6-njy klassdan bäri çağlar yetkinjekler köşke gatnaşdym. 2010 merjenläni ol bul. Şumanda seni gatmak gelýän hem boks hem ol 10 ýyl bastaj ýöne şo 1 ýyl. 1 ýyldan bäri işleýän ekenik bizler. 1 ýyl stajymyz bar. Endi biz 1 ýyl şunça gurulýan olar bar, olaň sözüni ýazyp alyp galmar o ýanky olany. Halipalaň zatlaň sözüni şeýdip başyna gip ýazyp durmaly. Olar hunnal olaglanlar. Ýok, mysal üçin kary däl. Ol hasak däl. Ýöne şol oglanlaram dinledip bilýän oglanlar. 30 ýyl ustad bolýar. Şolar diýjek bolýan. Şeýle gezen ok. Ýanky şo açılsa var ýa-da ýüzüňe seredýänler bar. 2 gün näme-nämedigini düşünen oklar. Ýöne şol oglanlaram düzelsin. Ya düzelen. Yoksa var ya. Yol almayanlar sorular. Men aydım. Ne edip düzeler? Bırak olar bu adamdan. Şöyle düzeler. Yani sizin edişiniz yani. Bartıp salamı. Ağam vaat diyen bilyen ağam vaat şu altın zaman mı sol? Neyme şu koçan adı? Alşirne vaydı. Burada açılla. Nazari tegence çağırdı. Sonulay. Bar. Ağam salamu aleyküm diye bizden kiçi passanlay. Yönü sol düzellü. Kovumuz at dip. Seva erwada adamın biz düzelýäs. Gowul düzeltmeli onu. Gowul düzeltme hakiki. Allah sen gowulmaly. Sen hissa etme bu dünýede hissa etmän üçin gow adam bolup bir geç. Gow adam bol. Yok atı doğru Şu Espiter'dagy şu bizim rapperlarymyz, aýdymçylar, halipalar, jahanlar sag bolsun o. Şu 1 ýyldan bäri iş ýasan şu zat. Agrekyn o ýaman özüňi işlemek. Bular 30 ýyl bäri işläp berýär. Gaty agry olar. Men suwlaňda mer tanaýanam. Yes. O da şunda. Hem o da şun bir aýynda aşa ýurtdy bile okadyk. Kynçylygy bile gördük. Ondan ýanky sunugatda da bile emedek baş bilýär. Ýöne biz ondan bir kino geçdik-de. Menme kino geçdim suwlagyň şonu tutdyk. Magazet. Ondan bilýär o gaty olar. Ol gaty gitişde ýa. Allyjam. Men tituli. Şey hakikatdan boynanmalar rapperler toya falan olan o şo. Hakiki. Toy olmasa, hakikaten esprit olmasa hareket edersin yani. Okey. Rapperlara erkekçe
toy Söyle, olan sonra. brat. Respekt. Özüm oğlan rapperna sunnatına siz 30 yıl bäri işläp bolar. Biz 1 yıl işläp hülle çek golýasa. Olar 30 yıl olan staj bolla ona. Ya normal. Eminem da bizim awşalar. Bizim 50 sendimiz awşalar. Türkmenistan karollary, emme rapperler, emme halifalar, Espeter we Matt Nazarov däldi. Dizet, Soprano, Ayday özüň, ha, rapperlerimiz köp o. Oh, Hudaýa şükür. ya Citizen, Täze ýol. Ay kan bu var. Ben kulorsan umuman täzelik getirýänler bar. Oğlanlar bir karol ýokdur içinde. Hemme karol soň. Ya doğru brat. Doğru. Allah'can. Hem adamlara şunya sunwatyny öwedýän işinde ulu derejeye yetme Allah'can her kim. Bize de Hudaý aýtyrsyň. Sen ýekije bolmak. Espeter ýekije da. Dällerde ýekije, Matt ýekije, Aydaýyň ýekije. Beýle rapperler bar. Ekimin hatta şaýla her kim ýekije da. Ay ýok, inte ýekije däl brat. Ya yeni bir ekim var ve yeni Ýok, bolup bilerler. Ay yo. Ya Bol o bilerler. Kitayski AliExpress'ten olta bola. Ýok brat, bolup bilerler. Rapperler aslında nälisin am. Rapperler birek bilen dost bolmaly olar. Birek. Rap ma Espeter. 7-8 mundan azallydy. Rap diýär. Gapma garşylyk bolmaly. Birek bilen söwüşmeli. Söz üstünde olay bilýärmi? Sözde dismeli. Sözde güç olmadan tapta men köp tapsın deret. Bizde hemmesi dost ýöne. Ya o var. Zato şu bütün şuýluk dogry diýipdir. Bütün planetada rapda ýankylar dis bar, punch bar, rap bar. Biz ilk koşmada öğrettik Türkmen bolup. Ne ettik? Toy sferan Rap diýmän özü çügüýüm diýdi, rap diýmän özü dis diýär. Güdüşmesen bolmaýarmyň diýdi, ösmeýär, rap sanat ösmeýär diýdi. Şoň üçin bizimkiler näme etdi? Malatsy rebata. Hemme daha sodalyk. Rebata davat çyzy druzna diýär. Zato idealny. Dinlende de gowy. Toya baranda da gowy rapler öňňäme öňküde toya baranda rap dinläp goýdum. Dinle DJ Turetski bilen. Turetski. Tansavani. Hiçim düşünme. Tansavani gidip duranım bolsa. Tansavani gidip durup. Ýa-da bir ay köpü görerek bir orta çykdy. Şeýle bolýar. Näme öwürmeli diýär. Samer ay sasın. Ne futbol edin ya? Bundan bäş. Wagt gosun. Şu toya var. O milyon näme wurdy? Ana şunýa. Ola da var. Aytsak gadyn aydym saýdy otyram. Dasynyň aydym şeýler ben nokson. Kim aydym saýy? Ba. Ne gyzma oglanmy? Yo, ken. Meselen dasynyň o. Meselen simen bir toy edýär. Meselen bir aýdym için oguryan. Oldy teň tutdun şonu. Men muna moguryan bir saat çağırjak diýär. Bunu 15 minut çağırjak diýär, 20 minut çağırjak diýär. Bilem simenje gurlaşýar. Yo, ol berjek gelip dur, men şaýat, bakaman, gafganyp, berende de nida bolýar. Onu onkuda da haf tam gowy. Bol, tasak edýärler toy. Bu ne plany? Saatına var aýtdyr berda. Diýär, daşyna adny telefonu ulaşan var. Hadi. Ba. Bar olur ýalan. Onda men 15-nji ýylda toy edemde utup durundan şo tarapdy. Men DJ Bega gaýşdatym brata, ola brata. Varlıklan. Varlıklan. Klani, muskan ortalay. Gel yarada. Şu muskan çalmış. Çok nerede? Bah, ne etdi? Çalıp bilen adam çalmadık böyle. Hadi parmağım lan ağır. Şumat bolda. Her kimin bir öz taýlan ýoly, öz edýän işi bar, şonu beýleki adam gaýtarmak aslında kyn bolýar. Mesela üçün hekimin rolunu, ataşın rolunu, atanın rolunu mesela üçün etjek bolsalar adamlar onu edip bilmek. Sen öz karizman, öz awran, öz obrazın var. Şu obraz diýär. Men wara nämen goýady takýan siziň edýän. Bra жизнь tema. Dene постоянно zlodey. Dene постоянно хороший. И yeni bir kontentni goýaryan, haqoğul bolýar. Ne надо. Nima gowda? Desreçlen ýady da. Siyaf getem de. Bu kino murya.
bu kliva moya. Ay çağırılır ne diyor. Hemen şu yaşlara padava dediler. Mesela yönü küçük dağıtlar ediyen adını ulurum kovaryalar bak. Ulu dağıtlar ediyen çağırlar düşünmedim kaktidine. Bulayık beriyada bir çağır. Şu jizinin neminin yoksa çağır. Derler. Kovarya. Onun yani obraz dengden hem senin aktörçülük okudum ben 5 yıl ne bilen kurtaş. Şuma kino çıkmasa da kuyruk koyun ha. Benim obrazım nemede sağ Hurşit Khan sağladı da killem neme ol oynayanlar ha onu diyecek olan bu övünüp Benedik'te killem bannoy ol oynayan birden kovlan fırdan onu öyle var ya ana şu zeynkan fumoda tüne nokta tem şu obrazına çıkma çık gelen siyonkan da ne öyle var mı açıl bile mi o bu var gep bu gir yani kelime teatrda onu sen bilýän brat o lagat yapıştırın brat o durmuşun ilişki karda da Sonya bu nemede de ana birinci siyonkan da değerler kamçın işleyen o değişimde vakti onu Musa son bilem okta Diz zamanında mı? Sonya şu tarzım Diz zamanında mı boğuyam da serörtü son hemen. Kavak onu sonra çıkaydamamız falan mesela da ben bolon olsun da atyanır kille biliyorum. Eta açın yapsan nefsi beda. o nämeden şeýle bolýar? Sağa çıkmıyor. Onu açın yapsan. Şol obrazyňa ýüregiň görüp girýärmi? Bu şu izleýär diýär. Şoň üçin hem sizin şu giýen obrazlaryňyzy halk köpçüligi kabul edýär. İçine giýen burnu model, prosto şeýle bir gözlük üçün oyna model. Burnu model adamdan gaty çat bilýärler de. Bayram bolmaz. Şu adamlar bilýär. Bir krelle da sonra diýenler. Kim obrazy çaşyp gördüňmi? Prosto sen çatşa. Zaten krorum boynu yervede adam mollar. Bak gördüňmi? Düştü onu. Tabat gördüňmi? Baba. Sen yernet bak gördüň. Yernet bak bilýärmi? Sen onu bilýärmi? Suma boğuyu. Düzelim diye. O ekine Ata düzelttir var. Atadırıptır men nemem oycak diýerler. Şu adam ben düzeldim o keyper kadın gitmesin. Yaşta bu işlediğin abi yani. Gepi getirer yöre geçen zaten. Ya gepi getiriyorlar. Şok etmesin öyle. Siz ona gitti. Evet yaptın. Şuna bıramaydık geçti. Yapıldı diye. Yo, falan yani üçüncü yok dedi. Atlasman mı? Orta sen tevap biliyordun ya. Tevap sen yerden çalışayım. Gördün mü? Şu mikrofon İşleyenler. isteyenler. Yapmasın da ayıpsın da. Mikrofonları isteyenlerle. İşte var ya. Ya malaca oyna diyenler yani umuman sağ ol tanrı kadın gelene düşüyor. Sağ ol. Bizim çağırıyor. Yani işiniz brad etti chestnut. Oy. Men özüme sizden işes görün. Evet ben işes görün. Yani keypalyanları adam şu ideyalar üstünde var ya. Men üçünem sürmene videoyla onun keypal istesin ele da ara. Sana diyene burada düşüyor. Ne içince operatör bırak şu söz diye bize. Ne içince operatör. Sizden isteyen ne diyor? Ve keypalyan ne? Yönü giyici onu işte oturmalı. O sizden ne? Şurada ay dava beyt yok da sen öz adaçan öyle mi? Sen özün kim öyle? Oğlum biz berdin öz işimize deyip düşünüyoruz. Fitçil aktam üstümden geliyor. Evet diye. Ay ne mi çektiğinler o? Koçu değil şey yapsın. Koçu da dur. İnfüzyada o iş proses değil. Şimdi o adam bırak ne mi? Durmuştu öfüyen işinden bile mi? Yaşamak imin kollar bile. Yaman oluşu. Yadan okta. Yadan. Lezzet talebisi. Yankı neme gelelim şu yaş aydımçılar şey diyeyim mümkün. Bakanalar yaş aydımçılar. Ne mi? Sizin çıkaryan 3 minutlik videolardan bizim klima dengde lat demekler mümkün. Bizim kliva dinle yekeceğim şu an sonra yaşaydımsılar men beni gidişmek için diyem o. Sen mayda gidişmek niyetimde de yok. Allah yönese drazni dedip işledesin meli. Özümde işlemeli. Bravo. İşlemeli yokman. Drazni dedip işledesin meli. Menki klip senki 3 minutlik video olsa atasere klip aydım yazyan mı? Aydım yazyan mı aydımçı? Biz senaryo yazıyaz. Den mi? Barbar. O da siyom ketmeli mi? Siyomka barbar. Ondan sonra o da mami nemem
O yer taýinlamalymy, yer gurnamalymy klip üçin. Bizde de yer gurnamaly bizem yer gurnamaly. Iň kıyın zady misal üçin olaň aýdym ýazmak da, aýdym ýazmak kıyın emem pul gerek bilýän aýdym ýazmany bizem şonýal birar. Hiç ýaz bizem özümüz ýaz. Rejissörüm özümüz, senaristem özümüz. Senariýany hiç bir kitapda da görmersiň. Hiç bir videoda da öňoklar. Biziň öňümizde oklamazlar. Gitraýsynlar. Şu wagt 2020-da bolup duran düşürýärse. Gitraýsynlar özümüz ýazýar. Bolup. Problema. Bir tema atylýar. Onu Hökman şo özümüz tap edýärsem. Жизни мене boldy. Dip ýazýarlar. Tam edilmeň situasiýam edilmeýleşdi. Kana ansanna näme? Ferhat bolan ýene bir gowzady ba, birat. Özleri ýazýar. Şol obrazlarym özleri oýnap bilýär. Bir şeýle bir tawra gelýär. Bir ýere mysal üçin syomka gidýän, şuda düşüreldi. Onuň ýere şotak barýaňy da şu tema bilen gidip wapşe başga tema bilen çykýan ýeriňiz bolýar. Köp bolýar şonýal. Şeýle. El Castrona oynada res murtuda atdak bayından usta o da Bizi görüp oturýardylar. Haýra gale ağla oturunlar gülkä geçdi. Soň ýene dağlady gaýda. yani kavat şov resikler diýen unutdum. Bir günde var şol işte 3-4 ýyl. Ýöne eşik alýar hem ki kelle gidip bana kavatda şun yani bola ýa-da başta neme dip tanışyp işlemäge gitdi. Soňka. Rafqal näme bilýär. Ay bar ýük bagar açdylar o. Neme tehnikam salajak gollum. Yer ýok. Ya şu elitka sen ama sen mıydın? Köwüş, murt, sakal, telpek. Ya ama çıkma tek kısa. Ya paýsy ben. Yo, haraşdýan. Kepter zut. Hem belatsa. Teatr maşyny bagajynda. Kamera. Neme olada ýygy kısa men hakik bolana geýildi. Sen gennet çırmada vay men ýalymda yo ýa-da Yani koyun reklam tunala. gülü pökmez tapılım näme gerek? Bomba. Ferhat şeydi var barky gurgunçalak da ýöne aslında şol eti dogry şo prawil. Emmi da etim ağaltım o bir sun kamız yok kledisini. Kledisini. Bahadır. Ayaz abisi geçene doğru. Asmışma ayaz abisi geçene doğru. Buradan girek bulaýmasyn. Tomasyn ayaz abisi. Ya ben şonu nana yaman gowy ýa özüm şolar ýa. Bu syomka berer gidýäne. Kebat bir batarya kamera bura bitip alyp gidäýmer bol bar. Birden bir da çykaýmasyn o dip beýçady. Önden şolar. Şoňçy şolar eti näçen şonýalak bolýar. Haçan adam öz edýän işine öz kärine aşyk bolar. Şonda şolat bolýar bra. Ay bolýarly bagajda Aýratynam süýrekden tanýanlar bilýänler. Şoňla wa matlara şu lampa gerek. O şoň mesela 5 saat etmedi ýok. Bir ýerdin etjekdik bük ýetişek diýen şoň bolýar. Ýatyrdylar. Tur öýger balk gidip. Ha bilýär. Dur atan tur dur. Teatra var çykýan samara gidýär, düşýär. Şoň ýany. Yo istemesen bolar. Ýöne bar. Şoň bolmaz. Adamın rahmetinin hem şu an neticesi de şu. Biz ýaş. Kiňi bar, bir da pan ýaja jamyny. Bırakan aýdypdym hekimala. Kiňi bir ýyl dollar ýa bra. Sen bir ahsaklap büdüren ýerlerini atam çekýär seni. Atan ahsaklar sen çekýän bir ikiňiz aktör hatta bir-biriňize neme? Hakyky dost doganlar şo ýaman gowy. etmel wat şo. Hiç de durup şo ýaman. Sahnada köp kişi batsak bolýar direk ol ne dogry. Şo bolmaýar. Nabarotin nemäňe bilýär bra bir ýyl pajaşka ben terörmen bilýärmi? Hatdan da replikaja ýanlışda zat etme kebat teatrda şo basjak bolup replikant başga da aýdýar onuň ýyzy giderdi onuň güdürap başga bolmaly. Aktörün pesliginden peýdalanýarlar ony. Aktör atyal aktör bolsa ol başga replika berdimi? Ol onu bulaşdyryp goýberýär. Oynatdyk. Soňçy ýaş wagtymyz işlemeli. İşlemeli. Hayatıma düştü. Gördünmü? Ya kenara dip verdim. Adım näme? Rewşin ayak kaptı. Ne giyin? Yani bu ne? Onu aýtma. Bizence işlemeli ýaşda. Halipular var. Espiter dagy şunu. Ya ezbiteram bra bizim deň duşumuz.
Olar yatanokdur. Yok. Şomat bizim deňduşumyz. Mysal üçin biziň ýaşymyzda yatanlarlar. Yok. Mysal üçin biziň halipalarymyz ana aktyorlar wa Oroş Halipa wa mysal Gülali Adam Ahmad, yatanlar. Olmada Maz Pahir bol Muhammed Bekiyew, Atan Qahar, Öwüs Şarly. Yatmansınlar şunlar velik aktyor bolup galýarlar da. Nokot goýup gidýärler da. İyi koyup gidiyor. İyi koyup gidiyor. Bizim ýatsak onuň kim ýyz goýmaly? Ýyzym kozulýar. Öwüsarly Halipa wapşa men bon tanyşym bar. Ol hema komik. Men üçin kaskadyor. Men üçin zlodeylaryň biri. Giroýdalar. Durmuşda da wapşa başga adamyň şeýle uýumşak da. O arda görüşýärde Orjakda da işledi. Benim neme işlemem. Saşan, o mu neme? Diana var, kinoda Diana. Moskva, Nikul'un da okuyucu. Şeyle Benim işleştim de teatrda la. Men bir spektaklam düşürüp berdim. Goýan neme? Hey, Jeyasi prosto başga ýerden aýdýar. Olam kaçan neme bolan? Şol adam öz işinden ustad alıp, keyip alıp, kämilleşip gidýär-de. Halipalyk derejäge ýetenden soň meni kämilleşip bolýan eken. Anlamy. Dogry dämi? Bunna zadana goýmalar. Meselem. Hemme zatda bir disiplina diýilen zat birinji okşa. Lüboy zatda sportsmen bol, aýdymçy bol, aktyor bol bilen, malparçy bol. Şuma telefon açyp göre inanmasaň o zada gir näme zametkada da duranlar 4-5 sane ideýa taýar. O da diktafonda da duranlar. Mesela dünya şu alimleri var. Şolar diýenine gatgow işgär bolsun ya gatgow işini edýän bolsun ya ýöne disiplinasy bolmasa diýär. Ondan hiç wagt ya işgär bolmaýar. Şu disipline gaty birinji ýerde goýarlar da şoňalyk. Ikinji fantaziya durmun. Fantaziya Конечно. Yaman kıyınlı fantaziya. O bir döwürle daty fantaziýar zat diýär. Soň aýtym şo döwür gereken zatla. Fantaziya bol. Bak lazım bolmaly. Fantaziya bolmasaň fantaziýanyň köpçüne pikirlenmeli o da meselem. Bulutdan alýa, bulutdan ýa-da aý bar. Aýyň ýa-da ýyldız bar. Asman, rengi gök. Gidip durda, soň barýança. Fantaziya представление mejizleri boýda. Köpçüde da näme sen moralat. Bir zat çaýnak tapýan içinde. Çaý bar, semma. O dizi bermeli. Hemme zat gitdi. Taýar zat da. Kapitallaryny seretmeli. Dastan ödemelilerni. O öýle ýa-da ken daşana. Onu biz käwa gidip barýar. Hamyasda da bir zat diýen bolan bir zat diýär. Ne ýa-da diýmije. Onu Bir kol bilýärmi? diktafona gurlap goýýar. Gurlap goýýar. Plan. Maňa boly şunu düşürmeli. Onu diýär-de näme çöpler, näme tek para bardan. Yani men düşünüşüm ýaly bir syomka barsaňyz, eliňe ideýaly, ssenariýaly, tam plan, ikinji plan, ýok. İdeýa bar. Şu dogry bolýar, şu bolsa dogry bolýar. Ýa, bra. İdeýa bar ýa-da Doğru zatda, tökman bar. Hiç doğru tapaw ýok. Ideýa milýony şu. Aýny biz bara. Ýa-da nämäni? Sen uje program kolansan bir ýerde panýaja diýär. Çi baýaz. Köp bir improvizasiýa edýär. Näle? Meselem tema şun. Toklu palo. Meselem. Boluşan atdyga. Hekim şeyli ýewisten, doktor ýewisten bilýän. Korç götürüp ýewisten, o önüne goýdy. Şungaranç öýde. Ondan men el bilen email meýlaskim ýöne tema palowly tok. Bolly. Eýem rejissoryň dal bolýar ol. Aktioryň goly sana rol berdiler, däl adam roly. Gaçy özüň pikirleme rejissor sen. Baran eliňe taýagaran däl, taýakma olnar aktior bolmaýar. Balan sen kepge, baran sen şypyň ýyrtyk bolmaly ol aktioryň özünden gerek ol rejissor bol. O rejissor kömek edipler, barsaň o şkolaň pesrak bar. Bölüs rejissor men pikirlenip bilemok aýdysan. Bara oglum bir ýyrtygrak atky däli bolsaň, o şypkajak gaýda ber ýa. Men öz rolum bardy, bunu özüm pikirlenýär. Şol var bir tarapdan gowy. Yaman ulluq tarapyna ýere ol. Ýankylyk özüň ideýany panýaja edip, uje realizawać etmekle. Ýöne käwat ssenariýalar gidýän bolýar. Biz öz sluçymda näle bir zat düşürmäne barýasa, raskadrovka edýän okly lişni zat kenalýan. Ay ona mal, ay onu. Muma käwa liniýadan çykyp geçikdi ýandara. Biziň sluçymyzda ýanky raskadrovka öňe
Opsi sredni krupny. Plandat bol gaýtdym. O montajda kelläň ardan bu montaj listim ba. Da. Sizin случаýyňyzda gowdaro. Keypalyan. Da onu bir da. Dur lan bulanma. Davay. Şu taýda pikirlenin. Goda biz kinoda zatda etdik ýalňyşmy ýaly kinomuzda Santa Claus bardy. Ýöne bu kiçilerde de etmeli. O braşo. Etmeli senaryo etmeli. Ne ihlas hiç ilmağa ýatdan şular ýap şunu düşünmeler diýene. Ya da aytanay bırak. Gün Orada aytanay bana. Şu adamla indi basma ya. Orada aytanay bana diye. Onun yazan bolu oturanlarını. Aynı böyle düşündüm. Hem yalan o kedim. Söyleme. Yazmaly. Yazmalı. Yöne mesela Ferhat. Sumat Goryana ne TikTok dilinde. Awa. O adamlar goğulat yazıp düşürüyor ha. Görýän prosmotr ýok. Inen ýanna. Hemme da ikinji plan taýar, söz aýtmaly, söz aktör garaşyp dur. Biller ya ýazandy bolýar. O ýazamara gidip oturan ha, ýören inen ýa. Ma näme talap etdi adamy? Şu 3 minutdan köp bolmaly. Uza ýürekler ýalyp bar adamy. Çak geçirip öňleri o teatrda. Men näme üçin ýazýan aýdaýyn, brat? Birinjilen şu etmeli düşürmeli zatlar ýazýana. Ya her kim aýtmaly zatlar ýazýana. Birinjilen özüm o girişýän şol adam. Awa. Diňe men öz etmeli işim rejissor, operator işlerläni. Näme taňa bir rol berýän. Men sen roluň doý hatta da ýa bilýän hatta çaldyk sen kim bilen onuň aramara morten bir söz ýatdan çykarsaň ýa bir zat bolsa bilýän plan da bir ýygy plan bilýän. Men uje içinde ýaşaýanlar ha. Maňa şo gowy. Onu men özüme disiplina, men özüme disiplina goýan. Luboy bir da edýän ýazýan. Bizim kim yazdık? Polyanlarına zametkanda. Misal için temasını yazyan. Temasını yazyan. Näme urulmy? Keskitlemesini yazyan. Уже наброски сценарий. Öz adamy da. Yo, ne şow, öýdýär. Şoň üçin ýa-da bulan gowgady, öz ýazýan zatlar, öz düşürýär. Ne bu bana mesela teňa bir gelýär, durmuşyny aýtyp beremi. Çağızym, bunu 7 ýylla onun şeyler açtı. Valla biz onun kamerasından çıktım. Onu derlen. Temacı aytta izin kazanı. Bol onun hareketi. Mesela bol paltol var yani orada. Ben şortkul var yani. Bol bebe kanada nemeden orada bu öğünü yerlerini ansasa öz aslında. Sözüm daha da şotaydı. Bir kimden teman biliyse. Canı diýerler diňe. Menne durmuş vardı näme var menem ýaz TikTok'tan ugrut SMS ýazýar, TikTok'tan ýazýarlar. Şeýledip ýazýarlar da, şeýledip ýazmak gerek. Diňe süýjü ýerine aýdýar, mesela. Misal üçin aýallaryň aýryşan bolsa, çağızıklaryny görkezmeýän bolsa, mesela. Şo jaz ýerine aýdýar, bolly aýol maňa plan etdi, oňda onu geldi, o taýlar gerek de. O taýlar biz ogudan ýa. Diňe şiiretini aýdýar, biz plan ýer. Bolly bir söz aýtsa onu. Yo, sizin şu wagt edýän işiňiz, brat. Köp bir şey eden ok. Şonu bilýärsiňiz da. Biz terbiýeleýiji ähňde edýäs. Şeyler var, layıklar gerek ya. Öňden Tanrı ýalkatyp. Şo söz, ýa bir daýda. Eden işin ýerine çöndürip bildirýär. Allah lazım, görýän bolsa var. Şol köçetip bir şonda da diýär. Wagt tapdy, indi näme etdiňiz kany görýän ýa ýoksa u kıymalar diýär, o işleýär. Barýana görýän näme etdiler hadyp bara görýän bolsa ýüregim gowulýar te köçede ýetdir. Her hil adam görýän ýa-da. Her hil adam şolar görmän bu hadyp siziň hatdan öňüne Tanrı ýalkatyň ýa düýünçük bir edilmeýän şol ýa post badyp sizem şol roly çykdy ödüm gözüm tutdum diýär. Jany taýwatyn Allah. Dile ýa şey bagyny haýatna şolar. Bu 2026 modella wideolar. Bu 2026 ýyly bolýar. Men ýadyma düşdi gep ýetirer diýär. Efendim ama bir ije aýdypdym geçen. Ben kino. Aytmalar ýa-ni ulgat. Yo, aýdama ýa Naçan. Ya. Men uje birizim ýa. Ulgatdan dur. Bir lakata. Gözüm men üçin çıgat ýok. Biri uçalsa gönü. Aktörüm taýarlanmaly. Bilýän özüm. Onu edeliň-de şonu. Edeliň. Onu bolsun kiçi bolsun men bilýän da. Aslında ýöne men şu wagt özüm film görmäni goýarýan. Ýöne şu wagt bize hakykatdan film gerek. Seriallar gerek. Sebäbi men şeýle bir zat gözüme getirýän, ine Türkiýan seriallaryny görýär. İnce kino gördük, kinolarını misal üçün Amerika, onun
bolmany arasynda mysal özbekliň nemesini gördük de. Şu filmleriň üstü bilen şolaň däp, destur, edýän işlerini aýny şu wagt bilemok. New York'a gitsen mesela şu primärne bilen näde näme bardy? Kinony görüp gelýär. Türkliň filmlerini görüp gaty köp adam şu dilinem dar şu Türk filmlerini emetdi da. Dileme öwrendiler. Bize de men pikirimçe gerekmi diýen biraz çok üstünü işläp öz kulturamyzy, öz medeniýetimizi görkezmeliler. Şu Asıl hakikaten keskitleme var şu ýaly. Döwlet medeniýeti bilen özüni tanatmaly. Sumat Muradoranyň çynlygyna goňrak şu. İnsanlar buyruk gymany. Buyruk gymany. O tür. Açık. İtalyan şu. Terenmiş ama. İtalyan. hakikaten ýöne gerekli şahsiýetlerimiz bar, güýçlü şahsiýetler. Men bassy wagapdan şonu düşüp. Bular syýan görsem men bassy. Tez başlayalım. Sen gelmedin der mi? Gelmedi näme? Yasinci ýylyň 15'te. Bu olmazdı marda de. Nere dedin sen şama? 16'da yürüdüm. Bir hekim gelmedi o Dubai'de yaşadım. Kakım Arap'tan. Bizim Dubai'de. Bastan oğlanları bastan. Ay başlayalım. Başlayalım evet. Yine baklar gepi gezdirme. Başlayalım. Ne başlayalım? Yok aşağıdan başlayalım. Ne başlayalım? Ay onunla başlayalım. Hani Hekim- başla sana sen. Inni gepleşigimiziň şeýle bir tany. Biz size soru berýär. Siz şu soruň içinde hawa ýa-da ýok diýip jogap berýäňiz. Ana birinji soru Bilmedim yok. bilmedim ýok. Bilmedim bolsa ýok ýerýär. Hava ya da yok. Bollu mu bollu? Yok. Ha. Lan ödüm de neyse biraz. Ya ursak onu. Dayırak ursak diyor. Yo, bol ya ol. O karate. Ne bunu okuya geçecek. Geç. Bu hatta yok diyorum. Bol şöyle mi? Ha. Başı baş. Şey şuna mı yok mu diyeyim? Bu ne bilem yok demek mi ya yok demek mi? Bilmem. Ay şu boya salmadan Bilmedim goýan de. Bilmedim de. Ha bilmedim. Aha sonra olur. Anlatan hava. Dime yaltan şey diyecek olan. Ne mesela şundan şu döktüler mi? Dökürse o diyor. Onda bilmeden döktüler. Ağrıttı duruyor. Dökünün dökme. Bilmedim. O var ya yoktu. Sen için O ya, yok. Vallahi ne için? Sen için ne diyor bana? Bilmedim. Ana bir soru hekim sana sen dostundan gowyny galyp gördünmi? Ya brat hekim der, dinle hekime de, ikine de onu. Onu hekim birinci cevap versin, onu birinci soruğumu atam soru cevap verir, onu ikinci soruğumu da atam birinci cevap verir. İkinci de hekim usta birbirini nemetmedi. Ay kaçsa bular öğretme öğrenke bular ömür Sen birler. esası sonra kim ne Mesela durum müstakil. Himme dostu. Nasıl dostundan dost deyip hata edýänlerden mesela şu. Ana şey değil, fena çok şey. Dost deyip hata edýän. Ata şeýle daşyndan bir tanýanyň bir dat bolsa, onu sen gaty görmeýän. Dost tanışyň däl. Onuň başka. Dostundan gowynyň galan ýeri boldymy? Size dedin hava yok demel başka da görülmeli. Yok. Yok Ya da hava. Yok dedin. Yok diýär. Yok. Men içimden abide almaýana hiç açanam. Men sen özüm gowy. Birine bir hili yamanlyk edip bilem ama. Sen on bolly onunun maňa şonýarlar. Yok diýärler. Yok diýärler. Benim yok. Senem yok. Ato. Kimdir birine günahını geçmeyen gördünüz mü? Bir Nitobr'da etti deren çok günahkar dara. Bağışlayacak gel hadi. Ay amin. Yok. Şu derece barmadı da. Allah bağışlaya bilen bağışlar. Şeyleme. Bravo. Ato. İnnik sorumuz durmuşda yalňyzlyk duýup gördüňizmi? Yok. Duyup gördüm. Yok. Ben duyup gördüm. Yok Hudaýa şükür. Yalňyzlyk. Yalňyzlyk. O ya yekelip de aramarım bir yeka duýýan bilen adam paky. Ol bol ya. Ya da ömürlük däl. Yo. Arasyna ýüregiň sen bir hili. Bir ýere gidip ýek özüň oturursun. Ukraina'da kan var aso. Daşary yok. Ama
Kartoşka da yok da bir sana. Ola maňa znakomy sen. Ýalňy. Onu duýup biler öz ýurdunda bolan. Ýa-da dukan var. Bilýärmi? Zabordan da telefon. Dağlıklar, şäherler. Ya da syomka barmar bolsa ýalňyşyp hekimde öňgürek baraýsan. Düğün buldun, bana haydi düğün. Düğün yalnız Bana hekimden öň bark goýan ýerim gol. Düğün. Rekordunu şu düğün. Ulan ne daha taktı. Ýaşy hova. O da bunların poğuluktur. Şakın diň syomkaňa şeýitmedin. Somat para batsın inmesin. Alıp çiğini zadını. O da var bu sebepte. Ne sebepte? 5 saat önünden men batırlarda oturuyorum 5 saat. Ne bilýän ne patriot. 5 saat önünden oturuyorum. Mescitten çıktık. Günüm yurda dedim. Amçimal. Trabi. Bol. Sebepte Indonezya'dan Tokyo. Ondan soň Aşgabat'ın ýalkymyňa bar şeydan almaly. Dedim o Latva, Litva, Ýewropa geldim. Ondan tutmadı adamın. Köp kategoriýa da bir ýa-da ondan ýa-da. Ondan şu bir ýer ýetjek bolýan bolyn. Meselem 1 2 3 4 meselemde şey öwrünmä bolsa, hertinde bir tansyn çykýar, gowma o plana o şoňa bir nimany bermä. Şey kaçykda bolan o. Kimden gal ya? Bolan dedi. Yeni bir kemsiň aýdy. Onu dinleýär. Halipolan bir çykýar. Şäherni kiçikdi da o. Son kaçı görmem diýjek bolýar. Kaçı görmürler. Vara. O ýolu bar ýa, bar ýöny. Eglenýär şuňa da adamlar, şuňa ýa. Yok. Ayonu Fyodor Emelianka boş diýilen. Bu. Öýňany içmesege diýär, sen gelmeýän ýetýär. Yo, şoň üçin Fyodor Emelianka boş diýerler da. İmperator da. Lincoln. Ay bizimkiler de Kitap okumadık. Ne Doğru kitap okumadık. Davay. Ya da kitabı başa şart tutup koyalım. İlden görmedik. Yapılıyor. Onun has doğru. Klasenki. İnni kısa özüňize ýalan sözler gördüňiz. Özüňize? Özüňize yalan sözler gördüm. Samsi bebe. Yalan sözler. Yalan sözler gördüm. Özüňize yalan sözler gördüm. Sen kim? Özüňize olanı näil bolýar. Öyle akbarada şu tora öğrenmez. Ay ola bolýan diýdi. Horlanjak diýim horlany bilen. Horlanjak. Başka temadan alaýas. O temada dur kameramyz goňuň içeri. Üçüyedek ileride tüykürüm ilerse. Garip geçende bilýän. Ýöne bolly. Özüňiň halyny. Da boy. Bizde de bolýar. Bizde bolýar. Da program bir daha etjek diýmeden o. Hem şoňa alamazlar. Ýani program geçe. Özmen bir kontent döredeýin, edeýin ýok gözüm öýde deýin. Emme da taýar. Liboy babatda iş babatda da liboy başga zat babatda da Allah bolýar özüňi. Özüňi Allah'ın ýa hemme bir söz var ýöne şoňa. Öz-özüme yalan sözlerimden soň illere ynanmany goýdum diýär. Şo tarap var. Ya edil oynayala da. İçkinler misal üçin. Yani turnirovka gidecek, daha da edecek diye böyle dedim. Hadi ama. Kitsiz bir dağlanır. Ödedin anlamak. Yaman. İnniki soru şeyle. Siz söýü hakda näme bilýäňiz? Näme bilýän? Tamam bilýän. Näme bilýän bok. Ya na soru täze. Söýü hakda bilmeýän zadyňyz barmy? Söýgün variantlar. Käne söýgü. Watana bolan söýgü. Olam şo söýgü hakyky. Berekelli. Ýene saty çara. Watana bolan söýgü gaty uly. Çynmaýdy. Watan gowurýan. Yaman Hudaýa şükür. Azat ýurtda ýaşaýas. Benim şöyle. Watana bolan. Men hakyky patriot. Watana bolan söýgüm bar. Benim şöyle. Benim käwat. Öýde oturýanlara. Ümsümlükler çağacaklar sesi zat. Allah'a münde şükür diýen. Asmanymyz asuda diýenler. Vietnama bardy da. Bir jawara biziň ýöne türkmen çöregini alyp suwa watyryp iýjek şo taýdalar. Diňe suwa watyryp iýjek şoň özü bir olun 5 sanda harna diýär. Ikide çöregimiz o, ikide türkmen çöregi wak. Şo bolaýsa suwa watyryp iýäýsen diýen 5 naharna diýär şolong. Bir başga zat gürlejegimde ýurt awadan aras başga diňejegimde. Olmaýdy. Ýöne başga ýurt görýän näme sen otak gidip, ha başga ýurda ekenlik gaýjan boldy.
Ya şükür ettim. Dua şükür. O süýüň zady köp. Var yani köp. Atı diýär, süýügi başga, aşk başga diýär atı. Aşk başga da, süýügi başga da. Awa sonra söýgi hakyky. Hemme kitap söyüp bolýar. Awa. Aşka düşme. Pastaýana işin söyüp bolýar. Dogry. Aşk ol Mektepde okap ýörkek bir umly gaty şeýle bir umly muallima batda. Andan iki klasy gardy welin, o klasda biraz odan gyýlary bar. Bir adam bilýärmi? Gowy görünjek bolup öýdüň her ýola salyp görýärmi? Andan ay muallim ayt nämetem hakda görüň edeliň dat diýdi. Muallim nidi söý hakda görüň edeliň diýdi. Ay muallim gaty umly adamdan. Ola sen niye söýüp diýip näme düşünýäň diýdi. Ay oğlum ne yaşa olan son. Ay söýgi oğlan. Ay men eşimim gowerýän diýdi. O näme söýgi de diýdi. O görünjek bolup gyýda nemetjek köp naborot bolýar. Na şu случайda. Köp sady süýüp. Ha, men eşimim go. Hakykatdan ol. Ýüreginden eşimim gowerýän. O näme söýgi de. Hem kerim. Bir näsli söyüp bolýar. Ha. Indi ikinji soru. Süýüň üçin başga zatlardan elçek göremagyňyz boldymy? Rajul vid diýler. Indi şu soram mesela rajul vid. Başga zatdan elçek gördüňmi? Ha. Mesela ikram söýýän zadyny birini taýak gördüň diýen. Ikribiyan ben? Yok, işin. On ýagtany primer. Скажем, nähilek mysal getirsem kam rajulubi. Aýny ejeňni primer sen söýýän aljakka başgasyny aljak diýär. Senem ýok rajulubi men öz diýem etjek diýem. Şoňar suçy. Primer скажем da meselem. Ya da bilemok. Öz söýüliň üçin sen daşy ýurtdan galyň okamana gitmen berde galyň. Mysal üçin şoňarlyk bir Görnemesin deme söýüliň üçin, söýýän adamyň üçin başga zatdan elçeken bar. primer sen daşy ýurtdan okamaly. Söýýän gyzyň berde galyň olam haýyşda diýär. Gitme diýär. Şoňarlykda gitmen galyp gördüňizmi? Şoňarlyk bir misallar. Anlaýarmyň men de bolly. Mesela Ben de bolly sen Ukraina gitdiň ýöne. Yo, bu o söýgü däl, başgalaryň söýgü. Bilýärmi şunu ýa bir ýere gidip barýarmyň. Dawa çağa çykmady şu neme daýtana bir parkyda ýürekleri seýatdy. Otaýam galakdyrlar, oğullar gülüşýän galyp gördüm da çekip. Daşda, mavat. Onlarni şola gözüň oňunda bar. Begen ýerler da. Mavazez bro. Ýöne onun söýgü başga kenler. Конечно. Etmelaşma otayda beyderdim yo. Girip gidýän de o da galakdyr. Maşgalan bilen aýraty wagt geçirmek çağajykdan ol gyzylan gymmatda da. Biz wagt Ýani owada. Wagt ýok gatyly bagyslasynlar bizi çağırdy. Ya da biz käbagda wagtymyz ýok sırayas, lämiş sırayas, çirçür sırayas. Onu ýalagan bolýar bilýärmi? Ýöne sen dogry diýipsiň brat. Öz çağalaryň, öz maşgalaryň aýraty wagt geçirmek brat, ýaman gowga. Laýyktır şoň üçin. Ya yok, onu bu maskalamla seýle mümkin. Ay bolýar, maskalam bir dalat ýani. Tere käbir adamlar bar brat, al tuttukun Nupurma işlerine, nupurma yaşıncığını çelle işleyenler. Al tuttukun düne maşgalaryny geçýärler var. Eyle malanok, jana malanok adam edeler. Şoňar adamlarım bama mene duş gerek gördüm. Köp. Altın jotun tappanok şol adamlar. Ha. Eli öçüp ikinji nomera jaýdy. Indiki sanma şeýle durmuşymyzda bolan gülkünç ýagdaýlar. Ýadyňyzda galan gülkünç. Günne ýagam bolan gülkünç ýagdaý. Ýagam şondan bir tan nemetini görüň berseňiz, iýleşlerimiz üçin. Aýmen. Masal üçin aýda birinji. Mysal üçin şeýle bolup bilýär, mysal üçin näli? Berýän soraglarmy ýa getirýän sözlerimiz hakykatdan bolup bilýän ýagdaý. Şondan gep-gepe getirmeliler. Şonda şeýle bolupdy diýip mysal üçin näli? Bir adamı başka bir adam bilen çalışıp gördüňizmi? Maňa seretde. Gep-gepe getirdi. Bolun ady seretde. Oglum 12-nji mektepde okuýar. Oğlum жазdym. Ýok. Jeta or goýdum barada. Men gulplan goý. Jeta durmenki girdim Alxan alyp gelýän zaten. Oglum münni izi kapyny açyp okudan çykdyp çykdym. Oglum münni bir hil kowryma seretdim.
Minki de moşuklar çalışıp duraycan idim. Düğün moykayı udurdum te. Moşuklar yaptım. Öňüne minip baryan. "O heka" diye bir yere gelir. Minki diye. Näme minki diye. Masin mi sen? Allah minki öňünde dura. Şol oglum görse gön biler. Şu derece bilmem. Ana ayda ro. Erkek ya lo maşini benim. Näme diýene? O heka diýdi. Näme diýen bol? Minki diye, näme senki? Ana ayda oglum soğuyor bir dakika otaydı. Ne? Şu açık gidip durun yani açık maşinim. Şu açık gittim kemay men yani. Men birinji ýadymda näme diýsene? Jygylykda bar ha. İň gyrykdylar, ejemle diýen iň sonu hodda oýmak. Yo bes. Bes bu Malardım o, şonu imen oldu. Onu. O, iň sonu avtoda yerleşme ha. Tıkkıl so, ejem ýenden tutup barýany, bäş bir koýup, barda görünmýär, bar etdim. Tamam, el borup ben tutup barýany. Bilýän, mira giderler berde, onu bu Gagarin bu haptala giderler berde, on yere giderler. Bu haptala yürümedim, ne bu haptala gidip barýany. Elde tutup barýany. Onu seyretdim bu. İçimde ne onu. Birinci gerek bolanda, hatta içimde ona ma seyretdim. Utanıp gittim de hanmenge zemdiye. Indi seyret, hanmenge zemdiye. Ona gidip. Hanmenge zemdiyem. Hanmen kıydım diye ara onu. O kıyda kalp dağırdı. O da kıydım. Ne milyon da. İçim. Böyle onda bunu gittim bir hafta olur. Buraya ecem doğru. Men yugo yitirip katıke çıkedim o. Ne? Ecem giden olup var. Uğur baskara. Onun neyini yitirip bravo da görüyor. Gamburg'dan dastas para yapır. Durur ece git. Gamburg'da git para yapır. O da bu hafta. Diyelim o ecem de kendi otobüs. Hani ne geçiyorsun diyor. Ne oldu? Maşina var ha karışıp tuka. Biliyorum. Dastas burada kaydediler. Maşina. Ne çavollu ne emmermedi attı. Ne oğlum kıyıda arası oturan oğlum ne ara. Ne emmermedi attı öyle. Ya ne çavollu ya. Anam tanımak kim attı. Ne mi taksist mi attı? Yok. Dastavka ne mi? Yok. Başsasına dastavka gelmedi. Onyanın bol. Maşinma bir genci demin ne mi? Bir çalçak sırlat tipten. O da yok. Jitawrda köpüm däl o şäherde. Edil menkiň ýerine durup dur menim oňa münnüm oglum münni bir bir durdum sekund. Koru çalyşyp durar edýän. Ýap öňüne bir param ekkä dur diýär. Köp bolýar. Ya bu üçlükde parahat usta var. Sonra jaňa deýip jaňa etdim. Ona mufakken, yani ikisem parahat bilen her acel parahat. Menkem bekri bol parahat olmalı. Şunyan. Ona mı maşin meseleden beylek parahat düşünür. Yani seyle. Şeyden sereden tamam tamam. Seyle. Ola ayda gidin ağırın diyenler. Ondan sonra tam ne cevap geçti ola diye var. Sonra ne cevap? Ya mı bunu düşünemetsene. Oyo diye. Ona mı eller maşin? Benim o diyenler diye seyle diye para. Bol ya barya nerede diyen bol ya diye. SMS ya diyen. Ne açımdan başkattım. Bana ayıcık bol ya mı? Sen marda neymiş sen? Canı diyenler. Ben o para hat o önkü. Ames bekroda ikten para hat. Maşin diyor. Salsın ya bak yani ya. İnni kahve geçelim. Entek öýden çykmakan häzir var ýani aýdyp ýalan söýläp. Ata ilmida aýdýar. Ne var ya? Ne var? Diňe. Gene täwüdi. Var ya. Bolly bir min. Çıktım öýden ýa. Ben pastaýan şeýle. Yo ne men meselem şeyle ne zan gelip. Hava ne medya bol bar ya. Ýene öýde oturýar. Şu otur. Maksadım bar maksa. Hesabym maksadım şu Sen ýüregiň köşeşdiren bolýar. Ha, gel ya diýip düşünýäňde. Hakikaten nimede bir de seyrediyenler tiyatroda. Laf truppa. Onu başlayanlar diye repetitse gelyen mi diye. Neyse sana diye yine gelingen mi diye vaat var. Benim bunun eşim çalışıyorduydu. Onu. Zaten olma o. Niye de benim eşim çalışıyordum. Ha bol yanaydı. Onun restoranım. Anam diye de eşim çalışıyordum diye. Ay ondan sonra hanım podcast'ta men indi yolum. Ben daha ettim o. Utançlı, ağırlığı, eşim çalışıyordum indi gelin.
esim çaşyp otyrdyň diýenler. Ne öýdi? O, sen ana ente esim çaşmadyň diýär. Ýoga. Turamda şunda turam. O ya bari esim çaşdym da turup sen teatrda çaşmadyňmy diýär. Men o spektaklyň eşigi diýip otyrnar, şey diýip düşünmedi. Yani men esim çaşdym ýöne öýdi. Nerede diýmek tamam. Näme diýen bir o esim çaşyp otyrnar. Ay benim var. Boy ya kanun. Ona kabin stresli bolýar hakana. Ey yaman. Bizde gülkül var. Yo. Öňşül kiçikkäme artist bolmaka kakamyň dogonlary, kakamyň dogonlarynyň ogullary gasak kılap gurrunlar egen. Bizim tohumumuz 3 ýa bolýan. Bir hili artist ýaly olarlar ýoksa artistem de. Ay kiçikkäne bu depo girip näme ağzına açıp durma. Artist ýaly o sen. Olar real zady gurrunlar ýa-da ýöne. Ana kakym diye en kiçisi ya. O kakymyň en kiçisi ilmi da ama näme dip öğrenir, näme iýze galyp öğrenir. Ağzyna açyp durma. Ayna plan ýaşylyň nimesine girip almalar silkelep durdy. Aňarda lok taşydy. Ana haýdar. Şu kelle galak kelýär öz gylgap barak. Stres. Afam boğulan. Kaçy. Hakyky O erik var ya. Anan şeyle gülüp diýinjak gaýdan şunyan 4 oğlu 3 oğlum artaça. Bu erdi men taşdyrdy. Şeyle var. Eme obraz ogurlayan. Ya. Hemem şu aýtyp beren şeyle var. Garaklar. Bir-biriniň üstüne pokolup ýanlar. Bu torunu oğlum aýjar. Torunu. arasında da hökmen biri bolýar. Köpler şoň üstüne düşýän ýagdaý bolýar. Oğlum azarny ödüm gülen bolup oturandyr bilýärmi? Ha, biz de babadan kuruldu. Biz diýen ýaşamandyr soňunda diýen. Inik sonra yine sonra on derler. Ýatmaýalyk diýerler. Gurulap. Ayni format döwdi bra. Başdan aýtdy format. Tamam. Birine yok diýip bilmän, hawa diýip soňra pişman eden wagtyňyz bolmy? Köp bolýar oğlum. Şeýlemi? Bir hili bir adam hawa bolup gördü. Menden soraňda jogap berdim. Hawa bolup gördü. Köp adam mäli sene ýaşylyga ýamanlyk köp. Men şu temadan köpräk agdaýanlar. Hawa. Bir hili kömek edýän bilýärmi? Onu o sana düşman bolup duraýar. O sen men sana düşman näil bolar? Siz maňa suwur pada ýaramanlyk ham seredip oturýarsyň. Ha oğlum diýip. O näil bolar? Sana şu düşman bolup çykaýar. Men näme diýýän? Söyleme. Böyle adam diňe menlikden ol TikTok çıkıp şeyle diýip men hayran. Hakyky. Şonýal bolýar. Ba, seret onuň soň şol adamlar biziň kellemizin için raýly şonýal erwede adam. Nädip onuň hem adam şeýlem kaýdyp gezýär. Hiç mi kömek etmesem mükemmel dikkedi. Kömek eden adam o dul çörek berip meselemle misal üçün sen şeysen pulwadan pola beysen beýle ýani video düşürüp eýdip soň sen üstünden ýalar. Ýöne öňüň saýada diýnen. Bolýar. O gepleşik demek. Oksun kliň. Evet. Näme etipsiň näme ödüm bile oçağa. Kritik bolan olup ýörenämi? O, şu kritik. O, ne hekka saýat. Ay bolýar O gerekkä bir aýtsaktym sukan oturtjaktym şeýle. Aýda. Gerekkä men kiçel ýani. Men var kiçel mäne şoň. Yana hakiki oňulen den. O, öne fora çıram. Bep şunyan alga gep. Şaýna bir wiza, ay bolýar bir wiza. Amr izeýe berer. Benim dava şunyan. Neme diýip reklama diýip, näme hype diýip edýär. Kritik ala. Şeytan. O zatda näme şol oglanyňa diýip bile orsaýdym çekim şu halyn men Morgenstern o şol. Şol. Bah. No, adam ayıp durur atıyor. Soğuklar Morgenstern şol. Aklını şol atıyor. Şol ne? Ben ayda. Ay bolýar diýip. Bolmy? Yarın soralım. Näme? Kafe ýapylýar. Ýapylýar oğlum. Durmuşunda üýtgeden bir söz ýa-da bir belli bir ýagdaý ýa bir waka bolmy? Durmuşyňyz üýtgeden. Söz, ýagdaý ýa waka. Çalt-çaltdan bolýar. Üýtgeden. Belli biriň bir sözi ýa bir eden etmişi ýa üýtgeden. Üýtgeden.
O bolly. Evet. O. Ay siz hebe köpüň adamsy da. Köp zat görýärsiň. Erwede adamlar kendir, gowama adamlar kendir. Köpsüni Hey, görýärsiň. das statsnen ne durmuşa geldim. Men de öwrümne yo. Kendi vaktan zaman. Durmuştu boy. Siyomkulukta yeni delap zeyisli var. Men şükür ediyen o kuptadı var. O doğru. Şükür ediyen kevat biliyorum. Memedip onu görüyen oyun. Şunu vat men Allah'a tov ettim şükür. Gün killen ütködü. İyam şoňa bolýan. Öň şoňa näme garaýan? Sen başgaça. Başgaça garaýan. Şol öwret koýra durmuşunda bir wady. Sen ne biratnaýyn? Bolup görýän. Wallahi. Kewatyr bolýar şeýle bir söz diýäwerin durmuşyň ýolunu akmyny ütköp goýberip bilýär-de. Yüreğinden çıkacak. Söz yarası erwet daro. Bir zadyň alany gowdara şu söz diýenden. Ýatyp o ne hilak söz yarasy. Bir zady o niyet bilen ýene-de sen özüň şo zady erwet edende yüreğim juk bolýar. Ya-da bir erwet bir zat diýende yüreğim juk bolýar da. Mene şu söz düşýän şam nemedi bilemem. Yok ben söz düşýän. Men aslında gowda şol bir adam bilen mataşyn konflikt bolýar ya, bir düşünşmezlik bolýar. Bärde durup olam öz ýanyndan gaty görüp ýörmek, senin bärden gaty görüp ýörmek ýalňyşdyr. Aslında barıp düşünşäňe akazysol edilip oň ýalygym derken ýa-da ondan beter bolup çykýar da. Düşünşäň. Iň gowda düşünşäň. Ýöne şo köp adamlar bar hakykatdan bärden bir zat eşdiýär, oňa magdyndan eşitme, başga birine eşdiýär, ondan öz ýanyna gaty görüp nemep ýörler. Guruluşan oklar. Haçsa ikisi bir-biriniň ýanyna barsa, ökman şo çözülýär şo iş. Çözüp bolmayan iş yok. Da, kevat bolýar şo ýalyk. Narastaýany bilýärmi, ola bir zat nito etdi, bulam ters düşündi, bulam ters pikir etdi. Ondan öz arasyny düşünşmez, bir-birine çiğşirip, bir-birine gaty görüş, beýkolaşyp bolýar. Men näde diýärjän, näpirme. Eka brat, nirde planýerde görüşme, bir maslahat bar, bir düşünşmeli adam bar. Näpirme. Gelin ya men bardym, bir şeýle etdim, ýa plan zat diýdim, brat. Ýüregim bir hilap boldy. Nämçe beý diýdiň ya prosto diýäýdiňmi diýen bilen. Düşünşäň oňa bilýärmi? Soňra häzir bular prosto bilen prokol üçin we o üçin maýdanlar menem kelle başga ýerde mungan gyjy diýen sözi gullamy ýylýar. Maga diýen o diýip düşünje bolar bilen. Şoň üçin lüboy situasiýada düşünşip, soň nemetmeli lüboy situasiýada goňuşma düşünşmeli. Ol birini çiğşirdip, "Hey, ol maga şey diýdi, ýüzüňe diýdim." "Ay, ýok, köpçülik diýdi." Nädip bilýärmi saňa diýenni? Ay gullama ya degdi da. Seni hakda niyet diýeniň sen nerden bilýän? Özüň gep çiğşirip atýarsın. Men näde bir kısa paraşanya случай boldy. Men tarapymdan şey diýdim diýip bat men haçan diýdim diýenni. Ay plan ýokdy. Seni hakda däl o. Bu hakda edip atýardym ýöne sen. Plan sözüň eşitdiň. Sen öz bolup görün häsiýetiňe görä şo sözi eşitdim. Ýakyn bolarda diýdim. Yo, men diňe şo sözi eşitdim. Prçom ty diýende men o hakda ular senle biriňe tanşama däl ýani. Brat başşony ne çaýlap üýkelep gördüm diýe. Ýene öýdüm boldurmuşdy. Boldy. İlki bilen özüňi düzeltmeli da. Öz ýanyşyň özüň düzeltmeli, özüň dogry bolmaly, özüň gowy bolmaly, ekim gaýşa. Ondan soň adamlar hem seňe görä üýtgeýär. Dogry diýär, näme diýerler biziň tutma konularymyz. Daşlan uran, aslan uru diýerler. 20 dikkat ýokdy. 20 dikkat. Ana şol ýaman dogry sözler. Syda nemedir ýaxşylyk zlom utýanyr ya. Mesela yo. Lübo kino soňunda gowur tutarýan happy end badyr. Lüboy zady gow tarapdan seretjek bolmaly. Erwet tarapdan seretjek bolsa hemme zat erwet. Конечно, sen özüň merwet, görýän zadyň merwet. Diňe gow tarapdan barmaly. Birine gıygıracak ama o taraftan var gıygırmalı. Конечно, şunu şey etmedi, gayret etdi. Şunu şey etti, onu o zat daylanıyor, bu zat daylanıyor, beyaz daylanıyor. Şuna madem edecek birinin bir zat. Hemen bir zat ol gurlarını da o taraftan kabul etmeli. Cemler mi? Cemler. İnni brat, inni baştaki diyen söz bizim novatı geldi. İnni ki gelecek mihmana, neheme diyesiniz geldi. Neheme soru. Neheme soru. Neheme aydasınız geldi. O entek tanı. Da gelecek. Ola bir ikincim şu atki iş edip oturuyorsun da täze yetişip gelen yetkinjekler ýa-da taşyn täze bir şu ýola giren, sunuga diýişine giren ýylleşlerimiz bir sizden garaşýan bir motivasiýasy diýerler. Bir şolar ýap näme söz goýupjy bir etjek bolan işlerini
täze bir riskawat edip bilmeýän ýagdaýlar bolam tabi. Başlaýynmy, başlamaýynmy? Şeýle bir talantly oglanlar, gyýlar bar. Ýöne başlap bilen oklar. Şolar bir motivasiýa berer ýalyk bir Ilkine canlar sağ olsun. Biz bor oturan hem adamlar, hemmemizin canymyz sağ olsun. Birinji bilen. O diňe iş. Hemme adam döwýär. O işlemän mara men tanalamak, men görnemek, men videom ýöranek bolanak. İşleýär. İşleseň näme diýär? Ýagar rahmet diýär. Çeksen rahmet ya rahmet. Doğru. Yakın öpdeyim yok. Gidilerim. Tan yerde yatma. İstemedik de istemed. Из труда не выпьешь рыбку из труда, да? Elin uzatmadan hiç bilmeyen şeydi. Nakıllar Elimiz akılları sonra. Gelen avukta. Elimiz adiyana. Bıraç nakl olmayan ne diyor? Yani men bilişim yani ikinginem riskavat etmeni edil gowar yani diýemek onu riskavat edýän ýerge ba dogry. Любой ситуацияда riskavat edýän da dogry. Ağlamadık çağa emzik yok diyor. Кто не рискует, тот не пьет Çağda шампанское. riskavat ediyor da ağlam. Senet Rusçasını ayttık, Türkmençesini ayttık. Näme sebepdi? Ana. Öwrenmi şoňa? Haydi dillerin bilen. Onda menim bir da goşaýyn. Bas da. Yo, taýda hakykatda da bolýar. Tewakkal taala. Arapça mı? Awa. Ben aytdım. Bolýar. Atayça. Şu kaşa. Sunti. Sen Bir ýama bu sözü ýalnız da. düşünsen gatmaýly. Näme? Şu kaşa. Şoför nämeden galy? MTS doğru çıktı. MTS du? MTS doğru. Taylor var. MTS'den çıktı gelýän oyunna. Bilmem benim. Ne hava atdylar pakottunda. Şu kaşa diýdi. Bunu diýdi ugrun. Näme atga? Şu kaşa. Koyma onu. Yo, şu kaşa demek bilen bu gowy gowmadan gat demekdir da. Bilmiyorum ya. Şey diyorum ya. Çünkü bu keser. Kulağımda galy. Şu kaşa men. Kulağım keser niye orada? Yok çünkü bu keser. Torpun ýazyp görünük. Kişi kaç. Kapirovat na tukmasın şu kaşa diýen. Ну, брат, Что за язык ты подтягиваешь? Dilin keser niye? На китайском что будет кису кася, да? Vallahi. Sol adam çıkar diyen şu sulu. Şumadı değil. Tamam. Bizden sonki geleceklere Aka atam neme diýänse? ne yaşadın bilem kaya. Bilem zok bra, честно. Честно bilem. belli değil. Hakikaten belli değil. Kim gelecek? Как перевод на китайском кису кася? Hayır, tercüme etmeni, aytmeni. Ты красавчик. Vaa. İstemediler yani. İstemediler. Cevapta. Ayva ye. Neden bir xeyli bir atlar çıkardı o? Ya aytta перевод из китайского на русский deydi кисю кася. Красавчик değil mi? Давай, Красавчик. Böyle kalkıyor değil. Кису кася. Evet, tatlı oğlum. Çıkardınız mı? Getiren o hayır. Ne diyenler onu? Kendi çıkardılar bakayım. Kişi kaşa. Красавчик deyiptir ha. Şey değil mi ya? Oo. Onunla pasif var getir. Ти красавчик deyiptir ha. Sen onunla zalanlaşıpsın как положено. Oğlum Aa, ти ne? красавчик deyiptir ha. Ты крас ход. Yaşma çok prokol tutuyordum ha. Ne ти красавчик deyiptir da. Ama Ferhat. Ты красавчик değil mi erken? Ha oluşma beni oraya olsun. Ben o dinle. Kişi kaç. Yok kişi kaşa. Değil mi? Sen küçük kasa. Sarap başladı o kaçtı diye. Daha stay Natasha Xitaycha döwren ya. Hava. Yo, yanqı ni xaw diýip bilipsiň. Ýa-da Aa. meni kişi kasadan bil ya. Ты красавчик değil mi erken? Ay mesum ol. Kişi kasa. Ne bereket. Bra. Prokol tutuyordum Eka da. kişi Görüyorum. kasa. Gep getiriyor ya. Hava. Ne Bata çok Xitayçı, ne var? var? Oğlum kaldı. İnar kendi yulya da ni hao kişi kaça. Bro. Tostan bile vurgun. Ben GPT'ye o da kalmadı. Gep getirer neme yazmak düşüyor. Böyle Bravo. öydeki. Mesela bardaktan çöp bu nereden gelen isten bol kutormala. Hava.
O näste başladı o. Näste otur. Kim vardı? Ha get Dinge kapya. gidip dangdana sen. Ya neme diyecek? Olmadı mı öyle akıblar neme? O ve barkı sos değil. Gepten gep çıkardı ya. İyi tutarma yani. Onun rekordu. Ya Dedik, şu an ben- yani tutarıp bilemek bilir mi? Siz Taplo. sizi göremiz. Benim yanında. Aa, benim. Anlamamışsın ya la gumur yamur etmene. Kalktı. Bakın, Ben takma. öldüm şu an. Şunu maydan. Öldüm bilen yakı. Şu gumur yamurda. Belki podcast'ta birinci sapan. Kaça başka kontentler öğretip başladık. Rozik bilen. Da. Ну опять-таки, брат, я якобы да, брат, что образом, брат. Ты кася, брат. Lağlı ya da gep burun. Красавчик, брат. Брат, давай Слушай, bu курган zatlar var, просто tamamlarlı. Gurlat et. Oraya gayret et. Recep Şop. Ahmet. İnne. Yakaca aydiyan sözümüz, gelecek mihmana ne mi diyorsun öyle, şunu aytsanız, tapır tupur yapıyat gaydi. Eger sunuğa tişkar gelýär dämi? Diňe? Aslında şoları gelir, inşallah. Eger sunuğa tişkar gelse kim geläýsin jansa bolsun. O işini ulursun arzu edýär. O çağıcıklar var bolsa şolaryň bagtyna bolsun. İşleri uğruna bolsun. Bizden soň geljekler. Daş. Sen çok hoş geldin. Hay menem Sonya ne? Hoşu bir arın. Benim saydığın sözlere hoş geldin. Olay bir değil ne? İşi kasa, bravo. İsteyecek adam o dinleme hiç kimi. Ola da. İşle. Şimdi sen kaçsan burada açıklar ayda. Son için işler o. İsteyecekler derdim dokunup men plan ederdim denen Git görün. etik görüm. Halka dakazat etmesen Olan o. Oturun yemin men plan Ederdim. ederdim. Men plan ederdim. Birine bakıyorum. 100 ýylyna meden op. Etik gör bol ya. Anan ödüňi bol ya. Da. Anan Katı. Krasavчик. 100 ýylyna medip bolanok ederdim men nise. eder neden ne etik görüm. Просто покажи на дело, doğru değil mi? O. Hareketi Şuna doğru. koydu yolumu da bak. Krasavчик, doğru. Koydu yolumu. Şonun için sizin işiniz de şunu yani. Oo. Hayır, Dedik yine- korku yani. Şunu dakansa görürler. Hayretin respekt. Havuz. Dakansa oturup görürler. Hakikaten canı sağ olsun. İnanma. İşinizde üstünlük. Allah can ediyen işleriniz bu dinge başlangıcı hatta bizim gözümüzde bizim iş ediyen işinizi görenimizde hakikaten iş ediyen. Türkmen halkımızda o işleri görüyor. O sapakları Nesihatları var. veriyor. İşiniz devam edin Allah can. Hasım ağrıyınız halk için köpçülükte hasta belende halk gidin Allah canı sağ olsun. İşinizde üstünlük elmadam toyda görüşerin elmadam gülör yüzünüz solmasın şu boluşunuz yalık yılgırıp gidin. Neylik obraza gireňiz dedi. Zladeyin o neme obraz olsun. Gödek adam, yumuşak adam, garip adam, bay adamın näl obraza gireňiz dedi. Hakykatda şu durmuşda öz obrazynız yalyk durmuşyňyz süýje bolsun olar. Şu wagtdan 10 yine oğlum. İnşallah. Amin. Bu parkur ne täällä etmişler diyor. Niye sosyal? Спасибо, bu iş. Ya doğru, da spasibo. Sağ olun. Bilmem çiz tungo söýýän onlar şu. Mana de tungo söýýän onlar. Benim tuğla ne? Birinci oturýan. Gadak brat yok iýder. Ay şu bizim Käbir adam barsada etsekde burada diýip oturýar. Şol dinlemen içinde başkalar pikirlenip o häzir indi sonra nämeler atdyk o. Şonda gadak olmaýar. Sen sonra da kansa dinleýän. Bu gelýär bilen. Şonda çiz bir ýolun itkin bolýar. Hemen maç kurulmuyor da şu anda. Bu aradan mı yoksa ya gör oturýar. Bravo. Girkiden dasyna çykýan ýene jaň dat gele. Ýöne at portadan morda jotaýda lezetna kisen o da baran ýerden. Hemen bizi için приятно görýän adamlar için elbette goýy bilen. İyi mumaşy. Sağ ol taňar arkasyn. Sağ ol. İnşallah işleşer. Kanada'da der yankı diyen var. Yok bana olanır işledik. Ne gecede ýerdene näme idindi, soňra näme dukt etdi. Vallahi. Onu belledik. Awa. Tapýan. Ýürlen beşdim. Yer bilen ne zaptır yer. Panaw diýdi. Hekdan sonra we işlemeýän fagadyň dak çyk gördüňmi?
Yani. Mende boldy ne anlamak için gördüm. Oğlum saat işten nokta. İngilizce adam saat soruyor. Biliyorum toyda onu da. Saat neçede atıyla da şimdi de telefon. Yaşmet kolya. Gidiyor. Saat neçede 20 kilo. Onu bunda 20 kilo. Bayt falan nokta böyle kavanı kafapla bana. Vaat gidiremedim. 10 lira 9 minut var. O da kıyıda soruyor. 10 lira 9 minut var. Bol ya lan. Bol gördüm oğlum. Gepi getirelim. Gepi getirer. Tamam şimdi koygun sota. Bol mu da suda? İnşallah ya. Hava. Yani men ne de bir safar bolitaya случайно брат. Yani men zararım çöküp durlar. Ondan. Ay bol ya. Suyun içinde kaynıyor. Hayır ama ya. Ben istemem tamam. Gidiyor. Aslında Bu sağ istemem. ne göre? Bu istemem. Ta aslında ne hemşin göre? Hı? Ta aslında ne hemşin göre? Sağlık mı? Hareket etme adamı. Bol vakit Правильно, gidip var ya. правильно. Karrap var ya. Правильно. Zaten öyle diyor adam. İşte yatma hekimler yatmamış. Son için adam dakılmayan adamlar dakılmıyor saat doğru değil mi? Teradın Ne telefonum nime oldu? Telefonum ne edir Udun için mi nasıl? vakti elindeki sağdan kıyalak derler. Evet o kek sağlıklı sıkıntı. Beyleklerde korkut. Vaktin gidip parayanlar. Desene korkut. Kantan Bu reklama der ha. Vaktin gidip parayanlar. Maşine geçip bayram vakti. Seyredip diye mi yiyor? Yandır diye. O kantan tatlı. İstafor etekle bu konuda. Ay dur da onu tut. Geç ya çıkaramam. Yor alayım onu. Ben yok mangul. Yürü. Sağ çıktı. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun hizmetinize. Harman kafa dedi. Harman. Estim. Eştin. Yani Gevleşen yani. Ülema Branziye'den geldim. İçin atmosfer etin ne olur? O mana değil. Zatarım o Kenya men şunyali baran kafemde yasacan neme çıktı. Menen kovurdu meni şu. Şagal. Bir bar katma. Yağ limonat çağal o düzük. Neymiş o? Korkunun da sonuçta Harman nemede görmer Niederman'denin. Yo inşallah net bu. Harman House didirel ya. İsteniyordum görmer Niederman. Korkunun ne? Sana oğlanlar gıyırlar millet spasiba göreniniz için de kansa. Hava Bizim mihmanlarımız. dostlarımız tanrı kalsın bratça gelemiz için spasiba brat. Recep Şor. Şu vatlıca. Armek. Rahat ne oydun neden? Herkimin burada da ol. Doğru yerkimin burada adım malazet. Ya Ferhat yalap hemen giyim olmalı. Hemen var yumuşak olmalı malazet. Yok spasiba brat. Bunun için sevdim. Hatta men mollum şotaydı. Men mollum ben berdi. Kullukta da kovu verdi. Erkekse. Yor ala. Sağ olun. Yapma ne? Spasiba tanrı kalsın.